Türkmenistanyň ençeme, hususan da Aşgabatdaky ýokary okuw jaýlarynda dekanlar köpçülikligiň işden çykarylyp, olara derek täze bilim işgärleri wezipe bellenilip başlandy. Ýagdaýdan habarly bilim işgärleri bu kadr çalşygynyň sebäplerini ýurtda amalaşjak häkimiýet çalşygynyň öňü sirasynda iş yerlerinin wezipelerin satylyp başlanmagy bilen düşündirýärler. Adatlyk radiosynyň bu barada paýtagtdan habar berýän habarçysynyň maglumatlaryna görä, soňky günlerde ýurdun ýokary okuw jaýlarynyň ençemesinde dekanlar işden boşadyldy. Olara derek täze bilim işgärleri wezipe bellenildi. Habarçymyzda kadr çalşygynyň amalaşan ýokary okuw jaýlary we olaryň sany barada anyk maglumatlar bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Onuň sözlerine görä, duýdansyz amal edilýän bu çäreleriň sebäpleri barada açaçan maglumat berilmeýär. Ýöne ýagdaýdan habarly bilim işgärleriniň ençemesi bu kadr çalşygynyň sebäplerini ýurtda amalaşjak häkimiýet çalşygynyň öňü sirasynda iş yerleriniň wezipeleriň satylyp başlanmagy bilen düşündirýärler. Gysgaça aýdylanda iş yerler satylýar. Ýokary okuw jaýlarynda dekan bolmak üçin ortaça $5.000 para bermeli diýip Aşgabatyň ýokary okuw jaýlarynyň birinde molim bolup işleyen bir bilim işgäri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bilim işgärleriniň sözlerine görä, köpler 12 martda geçiriljek irki prezident saýlawlaryndan soňra has giň gowrümli kadr çalşygynyň bolmagyna, ýokary döwlet wezipelerine täze ýolbaşçylaryň bellenmegine garaşýarlar. Adatlygyň bu barada goşmaça maglumat ýa kommentari almak boýunça ýurdun bilim ministrligi bilen habarlaşyp 25 fevralda yerli wagt bilen ikindine çenli eden synanşyklary netije bermedi. Bellesek korrupsiýanyň ýurdun tas ähli pudağında giňden ýaýrandygy raýatlaryň tam süpürji bolmakdan başlap tä ýokary wezipelere çenli islendik işe yerleşmek üçin para bermäge mejbur bolýandygy barada adatlyň habarçylary we türkmensanlar iýdigderli habar berip gelýärler. Türkmen häkimetleri bu baradaky maglumatlary ne tasdiklaýarlar, ne de inkar edýärler. Bilim işgärleri adatça para berip wezipe alan ýolbaşçylaryň işe yerleşenden soňra beren pulny gazanmak üçin taliplerden dürli bahanalar bilen pul toplap başlaýandyklaryna hem ünsü çekýärler. Olar üçin esasy gazanç çeşmesi ýaşlaryň ýokary okuw jaýlara giriş synaglary bolup durýar. Dekanlar her ýyl giriş synaglary döwründe çağalaryny ýokary okuw jaýlaryna yerleşdirmek isleýän enatalardan uly gowrumda pul alyp jüwlerini galňatýarlar. Gysgaça aýdanynda olar rektorlaryň sag elleri bolýarlar diýip paýtagtly molim belledi. Şeýle dol studentleriň egin eşiklerinden başlap ulanjak galamlaryna çenli ähli okuw esaplaryny ýokary okuw jaýlaryň her fakultetiniň dekanlygyndan satyn almalydygyny hem belleýär. Bu bolsa dekanyň ýa-da rektorlygyň öz jüwlerini galgatmak üçin amal edýän bizneslarynyň bir görnüşidir. Sebäbi olar mysal üçin bazarlarda 2 manatdan satylýan galamy lomay satyn alyp studentlere 3 manatdan satýarlar. Ähli ýerde nädip has üçin bilim bermek barada dälde, näme edeninde studentleriň üstü bilen has köp pul gazanyp boljakdygy barada pikir edilýär diýip molim nagtady. Adatlyk taliplerden okuw ýylynyň dowamında ençeme gezek pul ýönelýändygy, enatalaryň öz çağalaryny ýokary okuw jaýlaryna yerleşdirmek üçin para bermäge mejbur bolýandygy barada ýyllar boýu habar berip gelýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun prokuratura edaralaryna korrupsiýa garşy görüşmegi talabalaryk ýerine ýetirmegi ýygy-ýygydan tawşyrýar. Ol şeýle tawşyryklaryň birini 12 ýanwarda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýin mejlisinde berdi. Ýöne yerli synçylar korrupsiýanyň ýokardan başlaýandygyny aýdyp, prezidentiň bu çykyşlarynyň meseleni düýpli çözmäge däldi, halkyň gözüni boýamaga gönükdirlendigini aýdýarlar. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa hasabatlarynda ýylyň ýylyna iň izdaky orunlary eýleýär.